زمن كان فيه سمونا كانت به أمجادنا تتوالى كانت عزائم أمتي خفاقة والله أكبر في السماء تتعالى والله أكبر في السماء تتعالى Eý jemagatlar! Hekim adamlar, alym adamlar, çuňňurlar bir kes aýdypdyr. Eý tala bilen ýazyp goýmaly bu gürrüňleri. Altyn bilen ýazyp goýmaly. Bir toparly aýtýan muny aýdan Hazreti Talha diýip. Jennet bilen buşlanan Hazreti Talha. Näme diýipdir? Kullu ahadin ýetemenna sadikan ala ma ýasifuh we la ýekunu huwe li sadikihi ala ma ýakterihuh felihâzâ ýetulu lihâzâ ýetulu teşekki we ýakwal esef. Iň gyt muň çuň bir manasy bar. Näme diýipdir? Kän adam zenanasyndan Ärinden, ene-atasyndan bir topar ahlaklar tamasy bar diýipdir. Hä, meň gelnim şujre bolsa-da, diýýä diýipdir. Emme özi-de men şu gelnimiň-de aýtýan formasy bolaýyn diýenak. Hä, meň ärim şujre bolsa-da diýýä-da. Zeýrenýä boýdaşynyň ýanynda, ogul-gyzynyň ýanynda, ene-atasynyň ýanynda, ärim maňa şeýtýä, meň ärim şeýle. Özi-de äriniň aýtýan formasy bolýamy? Ony näme bolanak diýýär. Ýa bir erkek zeýrenýär öz içersinden, zenanasyndan, ogul-gyzyndan. Oňa bir alym adam näme diýýär? Eý zeýrenýän erkek, sen-de ogul-gyzyňa şolaň aýtýan formasy bolýaňmy diýýär. Felihâzâ yatûlu teşekki we ýakwal esef. Adamlary gözläp gör, ýa şikaýat bardyr, ýa zeýrenip durandyrlar, ýa aglap durandyrlar, şundan çürim. Özä tarapdan intizary bar, gözleşip dur gowy zatlary. Özä tarapdan gözleşip dur şondan gowy zatlary. Emma oň gözleşýän zatlaryny özi etjek däl-la. Bolmaýar-da, narahatçylyk köpelýär-de. Sadaja gürrüň-de, meň ärim şu işleri etmeýär, şu ärim meň şeýtýär diýip narahat bolup aglaýar ene-atasynyň ýanynda ýa başga bir şikaýat edilýän ýerlerde. Emma özüniň etmeli işlerini äriniň beraberine ony aýtmaýar. Ýa erkek-de şeýle, ýa ene-ata-da şeýle. Meň ogul-gyzym diýýär, şeýtýär diýýär, meň ogul-gyzym şeýtýär diýýär. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Şony aýdyp dur-da şu gürrüň. Gaýta aýdaýyn. Meň ogul-gyzym şeýtýär, meň ogul-gyzym şeýtýär. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Bir günäkärçilik bolmandan soňra. Ýa meň ene-atam diýýär, şeýtýär diýýär, ene-atam şeýtmedi diýýär. Eý, ogul-gyz, sen-de ene-ataň aýtýan formasy bolýaňmy? Şo gürrüňde. Fakat çuň bir gürrüňdi. Iki tarap biri-birine geçirimli bolmak, gözeşli bolmak, aý bolýa diýmek. Ýene-de narahat etýän ýeri ýeresi adam gaýratly, gyratly adamyň ýüregini agyrtýan ýeri ýeresi şu gürrüňiň, eý jemagatlar. Şu gürrüňleri eşitmeli adamlar eşitenak, şo taýy narahat etýär. Kaş şol adamlaň gulagyna barsa-da. Wah, gulagyna baranda-da diňlänok. Diňlese-de halkdan üçin diňleýär. Özünden üçin diňlese-de dogrulanaýyn diýenok. Asyl narahat etýän ýeri ştaý. Magtymguly şan näme diýýär? Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamasa sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler çykmaz, nan ýagsy kärsiz ärden. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler çykmaz, nan ýaksy kärsiz ärden. Ýagny, ite zer dök, minnet çekmez. Ite altyndan bolan sini bilen nahar goý öňünde, oňa parh etmeýär. O topragy, tabagy, tasy näbilsin. O süňki iýse boljak, o eti iýse boljak, Öňüne oklanan zat iýse boljak. Oňa sen tala guý, tala bilen gapda guý, guma okla, oňa parhy ýok. O garyn doýursa boljak. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Özüm bilýän diýip gulak asmajak adama bu gürrüňler aslan ýokmaýar ol adamlara. Göňlüň istän işler çykmaz, nan ýagysy kärsiz ärdir. Ýöne çöregiň ýagysy-da, garyn doýursa boljak-da, hiç zat ýagşylyk görlenok-da özünden-de. Ne milletden çürim, ne içerisinden çürim, ne başga kişiden çürim. Ýene bir ýene bir gaýtar okaýyn, Ite zer dek minnet çekmez. Aňlamasa sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler ýüregiňde, Göwnüň istän işler çykmaz, Nan ýagysy kärsiz ärden, karsyz, hiç zat iş edenakda, hiç zada ýaranakda, ýöne çörek ýagysy-da. Wah şu gürrüňleri şu eşitmeli adamlar eşitse-de. Şu är-heleýiň arasynda, şu ogul-gyzyň arasynda, şu ene-ataň arasynda, Şu hemkarlaň arasynda we şu muşkil, şu muşkili ahlagyň içinde gir etip duran adamlar eşitseydi kän zatda hal boljakda. Nämäň eteginde? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň murabbileň başy bolan, hoş ahlaklaň başy bolan, ybadatda kämil ybadat etmekde tek bolan, Allaň söýen bendesi, Serdary alem bolan, gözümiziň nury bolan, başymyzyň täji bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň buýrugynyň eteginde, ahlagynyň eteginde, mähebbetiniň eteginde, güler ýüzüniň eteginde. Kän äleme rahmet-da ahlagynyň biri, tabşyrgysynyň biri. Netije aleýli näme gürrüň? Güzeşt, geçirimli bolmak. Ýerde gowy, hemme ýerde gowy. Meger ders boljak bolsa geçmeli däl, o öz ýerinde. Ýagny, hamana sen ony geçseň, zol geçip dursaň, o günäni bar-bar gaýta-gaýta etjek. Äýt diýmeli, beýtme diýmeli. Ýüregimi agyrtýaň-ha sen diýmeli. Geçmeýän-ha sen diýmeli. Aýtmaly. Men geçmeýän muny diýmeli. Tä tarap ders alsyn. We muň hoş ahlaklygyndan bärde su istifada diýýärler. Şoň hoş ahlaklygyndan aý men näme etsem bu ýene geçer diýmez ýaly. Eşdensiňiz kän gürrüňleri Hezreti Omar haýt dur diýip urýanmyş. Şony bilýär-de geçse güzeşt etse gaýta-gaýta etjek il-gün zaýalanjak. Oň adyna edep bermek diýýärler. Ders boljak bolsa, edep boljak bolsa, ýa-da kä ýerlerde güzeşt etmeýän diýmeli. Tarap tekepbürligi artmar ýanak. Bükgörmesi artmar ýanak, çişmesi artmar ýanak. Näme ugruna habar atylmanda günbe-gün ýellenip, pahyr özüni nämyka diýip barýar. Aý, dur diýmeli. Sen iştiba etýäň we meň ýüregim agyrýar, geçmerin-ha diýmeli. Tarap bir köşi ýeri ýanak. Bula öz başyna gürrüň. Bula bir ylym musulmanly baýat bilmeli. Aý men geçirimli boljak diýip ogul gyz är heleýiň arasynda oňa edep-de bermäni, terbiýet-de bermäni, halan jüresi goýmak o geçirimlilik däl. Bu ýagdaýda aýdylyp galsyn. Bir mysal aýdaýyn, Allaň dostlarynyň gürrüňiniň eteginde, ah öwliýalaň gürrüňiniň eteginde. Ah, bagyrlaryndan Allaň yşkynda ganlar daman adamlaň gürrüňiniň eteginde. Allaha we Resulullaha aşyk bolup, bäş gün biwefany, gylça saýmany Allaň yşkynda agyzlaryndan köpük akyp, jan beren adamlaň gürrüňiniň eteginde. Olara weli diýip, Allaň dosty diýip aýdylan adamlaň gürrüňiniň eteginde. Bir gün Hudaýyň dostlarynyň biri bir obadan geçip barýanmyş-da. Ohm adamlar muň Hudaýy dostudygyny, Hudaýyň dostudygyny bilmäni, muňa bir biderek adammyka diýip, ýa däli defekmika diýip, daş bilen belläp urýanmyşjyklar. Ohm bir pahyr-da ýygnanyp çyk, gaçyp barýan, muňa-da heý, höt, höt daşlar degýänmiş, gaty-gatydan. Emme ah gaty degdi diýmeýänmiş. Pahyr jydanyp barýanmyşdyk hiç haýsyna zat diýmäni. Ýagny güzeşt edip barýanmyşdyk. Geçdim hemmäňizi diýip barýanmyşdyk. Hiç haýsyňyzy tutmaryn kyýamat diýip barýanmyşdyk. Şony bilýäş adamla bilmän edip otyrlar. Ýaňşyp edip otyrlar. Ine muň güzeşt diýýärler şuňa. Ohm şo adamlaň içinde bir adam belläp duranlaň içinde ha. Kiçijik daş bilen belläpdir ýaňky Hudaýyň dostuny. Oňa ol Allaň dosty aýdypdyr, Ah, meni awundyrdyň-da diýipdir. Ah, meni awundyrdyň-da diýipdir. Oňam adamlar soňraň sorapdyrlar o Hudaýyň dostundan. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daşlar degende sen awunmaýardyň diýipdir. Bir kiçijik daş degende awunyň delili näme muň diýipdirler. Onda Allaň dosty aýdypdyr, Ýumruk ýaly daşlary belleýärler, meni tanymany belleýärdiler diýipdir. Emma o kiçijik daşy bellän adam meni tanyýardy diýipdir. Ýöne adamlaň kefine galmajak bolup, adamlara meňzeş boljak bolup meni ýalandan belledi, maňa gaty degdi ol diýipdir. Beýleki belleýänler meni tanymany belleýärdiler diýipdir. Emma bir kişijik daş bilen bellän adam bilip durup belledi diýipdir, maňa gaty degdi, ony geçmedim diýipdir. Ony men gözeşt etmedim diýipdir. Ýöne adamlar bilen bile hawa-ha hawa diýişjek bolup, meni daş bilen belledi diýipdir. Ýogsa meň ýagdaýymy bilýän adam şo kişijik daş bellän adam diýipdir. Ony men geçip bilmeýän diýipdir, ony gözeşt etmeýän diýipdir. Näme diýip, tarapy ders bolar ýaly. Haky bileňden soňram adamlaň agzyny ökünip belleşme diýdigi-de. Haky we Hudaýyň dostuny tanaýaňdan soňram adamlaň agzyny ökünip belleşme diýdigi. O pahyrlara bilen-ak belleýärdi. Sen bilip durup bellediň diýdigi-de. O maňa gaty degdi diýipdir. Ýüregimi agyrtdy diýipdir. O kiçijik daş ýuwaş belledi diýipdir. Gaty degdi diýipdir. Ine muňa diýýärler, ders üçin güzeşt etmeli däl. Tä indikide tekrar etmez ýanak. Gaýta-gaýta bir iştibalar etmez ýaly. Allaň dostlarynyň gürrüňleriniň etegindäki dersleň biri-de. Bir wagt güzeştli bolmaly, emma bir niçe ýerde güzeşt edip ýörmeli däl. Nämeden çürim, o-da Hudaý üçin. Ders bolar ýaly. Gaýta-gaýta şu işi etmez ýaly. Tekepbürligi tarapyň artmaz ýaly. Aý, maňa hiç kim zat diýmeýär diýmez ýaly. Emma şu ýaňky adamlar-da oň toba edenligini bilse, gaýta etmejegini bilse, kyýamat olaň ýakasyny tutjak adamlar däl-ha. O güzeştiň eteginde, ýöne ders bermeden çürim-de.